Türkmenistanda işsizlik, gariplik ýaly agyr ykdysady problemalaryň arasynda aýal gyzlar üçin iş tapmagyň we zähmet çekmegiň şertleri agyrlaşýar. Şol sanda olar jyntyk gatnaşygyň teklip edilmegi ýaly ýagdaýlara duçar bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary şeýle ýagdaýlaryň gitdigiçe ýoň bolýanlygyny we köp gözelýänligini habar berýärler. Soňky döwürde iş beriji erkek adamlar tarapyndan gyz gelinlere iş ýerlerini saklamak üçin jyntyk gatnaşykda bolmagy soraýanlar köpöldi diýip habarçylar bu ýagdaýyň köp edaralarda uly kiçik kärhanalarda göze ilýänligini bellädiler. Haskem hususy kärhanalaryň başlyklary, telekaçylar öz dukanlaryny işleýän ýaş gelin gyzlara ilki lakatyp görýärler. Eger denan ony kabul etmese, ýagny gowun bermese, onu göni gedelliýärler. Eger de denan işgär bu sözüne göni ýok, men beýle işi etmeýänligi onu dürlü bahanalar bilen işten çykarlýar. Dip çeşmeleriň biri gurrun berdi. Aşgabatyň egin eşik dukanyna işe girip soň jyntyk gatnaşyk teklibi sebäpli işten çykmaly bolan gyz öz baştan geçirenlerini Azatlyk radiosyna gurrun berip şeýle diýdi. Hususy dukana egin eşik satyjysy bolup işe girip, ýaňy işläp başlapdym. Soňra başlyk täze harit gelýär diýip, meni beýleki işgärlerden soň işde galdyrardy. Gitmeli wagtymdan has gijrak işleseň, aýlygyň üstüne 400 manat artyk berjek diýdi. Meniň hem kelläme üýtgeşik pikir gelmedi. Bolýar diýip galardım. Dip geçen ýyl orta mektebe gutaran gyz öz ýagdaýyny Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hopsuluk aladalary sebäpli adyny agzamazlyk şerti bilen gepleşen bu gyzyň gurrun bermegine görä, onuň iş ýerinde soňra goşmaça işe başga da teklipler goşulypdyr. Birinji galan wagtlarym ol kän maňa hiç zat diýmeýärdi. Soňra bolsa ol işleýän wagtym bilime elini goýup başlady. Men oňa beýtmäň diýip halamaýandygymy duýdurdum. Emma ol ikimiz bile ýaşaly diýip açyk aýtdy. Dip gyz soňra şuňa meňzeş ýene bir näçe ýagdaýyň gaýtalananlygyny we netijede özüniň işe barmazlyk kararyna gelenligini gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ol bu barada öz maşgalatyna aýdyp bilmendir. Öýdäkleri hem bolan wakany aýdyp bilmedim. Indi men işe girmäge gorkýaryn. Dip 18 ýaşyndaky gyz öz baştan geçirenlerini gurrun berdi. İşsizlik, gariplik ýaly agyr ykdysady problemalar ýurduň raýatlarynyň en çemesini iş şertlerine kaýyl bolmaga mejbur edýär. Şol sanda maddi taýdan agyr ýagdaýa düşen aýal gyzlaryň käbir üçin gazanç çeşmesini ýitirmek howpy çykgynsyzlyk döredýär. Ýaşajyk gyzlaryň we gelinleriň arasynda işlerini ýitirmejek bolup başlyklary bilen gatnaşyga girýänler hem bar. Gowy durmuşda ýaşadyr diýen umydy bilen ýoluny ýitirýänler hem az däl diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy aýtdy. Habarçylaryň sözlerine görä gelin gyzlar özlerini edilýän şeýle batyrşylar barada köplenç öz ýakynlaryna gurrun berip bilmeýärler we ýüzbe-ýüz bolan problemasy bilen ýeke galýarlar. Munyň sebäbi ilki bilen ahlaksyz erkekleri günäkärlemän gyz gelinleri günäkär edýärler. Sen görnüşiň, geýnişiň ýeňil gyýylar ýalyýan sözler köp aýdylýar. Şeýlelikde aýal maskaly günäkär edilýär. Ýöne olara her ýerde edilýän jinsy teklipleri barada her kim diýen ýaly bilýär. Emma dymylýar we görmezlige salynýar. Dip çeşme aýtdy. Türkmenistanda wezipeli adamlaryň şol sanda güç edaralaryň işgärleriniň hem öz wezipe borçlaryndan hyýanatçylykly peýdalanyp, aýal gyzlara batyş etmek şol sanda olary jynsyk gatnaşyklara çekmek üçin ulanmagyna degişli köp sanly ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we beýleki garaşsyz media serişdeleri en çemegedek habar berdi. Emma bu problema ilatyň gündäki durmuşyna degişli beýleki derwaýat meseleleriň en çemesinde bolşýaly häkimetler we döwlet mediasy tarapyndan gozgalmaýar. Ahal velayetinde şu günler gonamçylyklara gözegçilik güýçlendirilip, olaryň her birinde ağzından 2 polisiýa işgäri nowatçylyk çekýär. Bu aralykda ilat arasynda tanylýan molladyr işanlar, palçylar we tewipler Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli edaralary tarapyndan soragy çekilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 21-nji ýanwarda Sewitden maglumat berdi.
Häzir islendik gonamçylyga barsaň iki polisiýa işgäriniň nowatçylyk çekýändigini görse bolýar. Olar gonamçylyklara gelýän adamlary üns bilen berk gözökçülükde saklap ýyzyrlaýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly aharly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Güýçlendirilen gözökçülüğün sebäbi barada ilat köpçülüğüne açaçan resmi düşündürüş berilmeýär. Ýöne polisiýa we gonamçylyk işgärleriniň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, munyň sebäbi soňky aýlarda gonamçylyklarda ýüzüne iňe sapak dürtülen suratlaryň tapylmagy bilen bagly wakalaryň köpelendiği bilen baglanyşykly. Tapylýan suratlaryň arasynda beýlekler bilen bir hatarda ýokary derejeli döwlet emeldarlarynyň, şol sanda olaryň garyndaşlarynyň we kanun goraýjy işgärleriň suratlary hemken. Diýip polisiýa işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ýagda ýurtda dowam edýän ykdysady we durmuş kynçylyklarynyň fonunda iş ýüzünde adalet tapyp bilmeýän ilatyň palçylardan, tebiplerden we porhonlardan haray gözleýändigini görkezýär. İlat kimden ejir çekýän ýa-da çeken bolsa, öz başdak zulüm görkezen adamlaryň suratlaryna iňedir sapaklaryny sanjyp, gonamçylyklary gömüp, erwet dua etmäne başlady. Bu adamlaryň nähili çykgynsyz ýagdaýdadygyny görkezýär diýip, gonamçylyk işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Bu aralykda ylmy subutnamalardan mahrum bolan ezoteriki hyzmatlary amal etmekde ilat arasynda meşhurluğa eýe bolan molladyr işanlar, palçylar we tebipler Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli edaralar tarapyndan soragy çekilýär. Meni hukuk goraýjy edaralaryň birine çagyryp sorak etdiler. İlki bilen dünýä garaýşym nähili. Soň kimler meniň hojalygyma gelýär we adamlar näme haýyş edýärler? Kimler bilen gatnaşýaryn? Näme wagt edýärsiň? Arkadagly serdaryň alyp barýan siýasatyna garşylygyň barmy diýen ýaly soraglary berdiler. Men özüme ziyan gelmedi ýaly jogaplary berdim. Diýip ýakynda soragy çekilen işanlaryň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Mundan başga mahkama işgärleri ondan suratlara erwet dua etdirip, soňra olary gonamçylyklara gömýänler barada maglumatyň bardygyny ýa ýokdugyny hem sorapdyrlar. Men ýok diýip jogap berdim. Soňra olar maňa bu arada maglumat bolanyny bulary emhemi edarasyna habar bermegi taşyryp, meni şugulçylyga çagyrdylar we soňra da goýberdiler. Diýip ahyrly işan aýtdy. Adatlyň ýokurda beýan edilen bu ýagdaýlar barada degişli yerli häkimetlerden, şol sanda Sewitin polisiýa müdürlüginden resmi tesbir almak boýunça telefon arkaly eden synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda häkimetleriň ilat arasynda tanylýan palçylara, tebiplere gözökçülügi güýçlendirip, olara garşy reýtler geçirýändigi barada adatlyň habarçylary mundan ozal hem habar beripdiler. Ýöne häkimetleriň gonamçylyklara güýçlendiren gözökçülügi barada tas ilkinji gezek maglumat gelip goşýar. Ýurtda dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda däp desturlara eýerýän konservativ türkmen jemgyýetinde soňky ýyllarda palçylardan we tebiplerden haray gözleýän raýatlaryň şol sanda döwlet gullukçylarynyň köpelýändigi barada maglumatlar gelip goşýar. Şeýle-de habarçylarymyz ilat arasynda öwliýälere, gonamçylyklara, gadymy galalara baryp dile edýän şeýle ýerlerden haray gözleýän adamlaryň köpelýändigini hem habar berip gelýärler. Yerli synçylaryň ençemesi bu ýagdaýlary krizis döwründe köp adamyň tebigi däl güýçlere meýil etmegi, şolardan haray we mani gözleme bilen düşündirýär. Birleşen Ştatlar İranda geçen soňky protestleriň tekranyň aýdyşýaly daşary ýurtlaryň täsirinden däldi, rejimiň gelmiş dolandyrşynyň netijesinde dörenligini aýdar. Soňky ýyllarda Islam Respublikasyna iň uly hop salan protestlerdäki zorlukly basyşlarda ölenleriň sany artýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň pars tilindäki resmi sosial media platformasy bolan USA Bek-Farsi tarapyndan 21-nji ýanwarda X-de çap edilen habarda geçen aýyň ahirinde başlanan protestleriň İran halkynyň köp ýyllyk repressiýalardan soňky hökman bolajak gozgolany bolandygy aýdyldy. İran'ın prezidenti Masud Pezeshkian bilen bilelikde İran resmileri protestçileri iýdigiderli terrorçylar we biýdüzgünçiler diýip atlandyrdylar we resmi statistikany heniz çap etmezden köp sanly adam ölüminiň sebäbini İsrailli agentleriň işi bilen baglaşdyrdylar.
İslam Respublikasynyň rejiminiň daşary ýurt hökümetlerine günäkärlemek we protestçileri jinaýatçy hataplamak synançygy hakykaty başgaça görkezmek üçin gülkünç synançykdyr diýip USA Bek Farsi ýazdy. Başgalary inkar etmek we günäkärlemek diňe İslam Respublikasynyň rejiminiň siýasy propagandasyna hyzmat edýär we başga hiç kimi ynandyrmaýar diýilip maglumatda bellendi. Protestler 28 dekabrda paýtaxt Tehranyň bazarlarynda ykdysady ýagdaýlaryň ýaramazlaşmagyna, şol sanda inflasiýa we milli pulun pete gaçmagyna nägililik bildiren dukançylar tarapyndan başlandy. Bu protestler ýurt boýunça çalty ýaýrady we ýaşaýyş derejesiniň ýaramazlaşmagyna hemde azatlyklaryň basylyp ýatyrylmagyna garşy häkimetlere garşylyk bildirmek boýunça demonstrasiýalara öwrildi. Birleşen Ştatlarda ýerleşen adam hukuklaryny goraýjy Hrana guramasy tasdiklanan sanlara göre İranda ölenleriň sanynyň häzirki wagtda 4519 adama ýetenligini, ölen adamlaryň henis barlanýan sanynyň bolsa 9049 adama ýetenligini aýdýar. Protestler mahalynda azyndan 5811 adamyň agyr yaralananlygyny, tutsak edilenleriň umumy sanynyň bolsa häzirki wagtda 26314 adama ýetenligini gurama ýazdy. Şol bir wagtyň özünde Kürdistan Adam Hukuklary Ulgamynyň metbuat wekili bu topara howpsuzlyk güýçleri tarapyndan tutsak edilen protestçilere jinsy taýdan zorluk edilýänligi barada habaryň gowşanlygyny Azatlyk radiosynyň Eýran gullugy Farda radiosuna tasdiklady. Eýranyň häkimetleri ýurt boýunça internete girişi ýapmagyny dowam etdirýärler we mundan beýlekde protest çärelerini ýatyrjakdygyna söz berdiler. Şeýle hem demonstrasiýalara gatnaşan protestçileri anyklamak we tutsak etmek üçin gözegçilik videolaryny hemde sosial mediany ulananlygyny ma'lum etdiler. Tehranyň ýaşaýjylary şäheri virtual harby ýagdaý şertlerinde suratlandyrýarlar. Howpsuzlyk işgärleri köçelere ýerleşdirilip, ýaşaýjylaryň köpüsi öýlerinde galýarlar. Köp dukanlar we restoranlar akşam ýapylýar. Olar eskerleriň raýat eşikli agentleriň we basyjy harby güýçleriniň agzalarynyň diňe bir şäheriň merkezinde däl, eýtem ýaşaýyş çaýlarynda hem bardygyny aýtdylar. Şeýle howpsuzlyk çäreleri Eýranda Kürtleriň köplük bolup ýaşaýan ýerleri bilen birlikde beýleki böleklerinde hem görüldi. Krizis döwründe Washington bilen Tehranyň arasyndaky uzak wagtlap dowam eden dartgynlylyk hasam güýçlendi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump ilki bilen Eýranyň howpsuzlyk güýçleri protestçileri öldürse Birleşen Ştatlaryň çäre görmek üçin herekete taýýardygyny duýdurdy. Soňra ol Eýranyň protestçileri atyp öldürmek plany baradaky habarlar sebäpli gaty berki çäre görjekdigi bilen haýbat atdy. Trump ahir soňa Eýrana garşy harby hüjümleri başlamazlyk kararyny öz başyna kabul edenligini aýtdy we Tehranyň ýüzlerçe adam üçin meýilleşdiren ölüm jazasyny ýatyranlygyny harby hereketlerden saklanmak kararynyň esasy sebäbi hökmünde görkezdi. Emma Birleşen Ştatlaryň harby serişdeleri ýakyn gündogora tarap barýan ýaly görünýär. Bu bolsa analitiklerin aýtmagyna görä Eýrana garşy haýsydyr bir hüjümleriň hinidem göz öňünde tutulmagynyň alamatydyr. Birleşen Ştatlaryň harby hereketläriniň howpunyň öňünde Eýranly general Abdul Fazl Shekarchi biz olaryň dünýäsyny oda bereriz we olara sebetde howpsuz yer galdyrmarys diýipdir. Eýranly general döwlet metbuatynda setirlendi. Trump retorikanyň güýçlenmegine berk jogap gaýtardy we bir zat bolsa Birleşen Ştatlaryň harbiýleri olary ýeriň ýüzünden ýok ederler diýip 20 ýanwarda News Nation neşrine beren interwýusunda aýtdy.